Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darlufta Qasımyanın birlenci bölümünde turan hormatly guruldaşlar, harman istikamatlar bilen Allah Rabbil İzzet hemeleňiz alyp görünüşleňizde kämiýaflyk üstünlük bersin. Allah Taala razy bolsun. Ýagşamalara tawfyk, ýamanamallardan hypazat etsin. Dünýäniň her hytda goşytynda bolsun, Allah Taala hypazat saklasyn. Hormatly guruldaşlar, bir näçe günler bäri gurupda gepläbim bilemiz ýokdy. Bazı masrufiyatlar bilen bugün muvaffak boldum ki guruhda geplemeklige. Hormatly Ustad Alim Nazary doganmyz medrese Aýşe Siddiqadan himayet edip ýagşy dürdana suhanlary bilen medreseden izhar himayet etdirler. Dostluklaryny izhar etdirler. Allah Taala bulardan razy bolsun. Hormatly musulman doganlar, medrese Aýşe Siddiqanyň işleri hem jerýan derrew medresenin işikleri gurşalyp geldi, dereçeleri gurşalyp gelse, soň bakay suwagyny şuru etmekçi. Hormatly musulman doganlar, dostýarlar, medresenin galan işleri barada hem bayat bende ajiza hemkar bolsaňyzlar, şu medresenin gurşalyp bäli ýagşy muhlis dostlarymyz, musulman doganlarymyz hemrah boldular, izhary himayet etdiler. Her bireklerinin haklaryna dua etýäs. Allah Taala sadakat jariyalaryny keremli dergahynda kabul etsin. Dip hemişe dualarymyz şol. Hormatly musulman doganlar, dostýarlar, galan işler baratynda hem azrak, perişanrak. Açın bilýärsiňiz, köp gummatçylyk bir tarapdan, kem iktisatlyk bir tarapdan Afganistanda. Şol jätli şu galan işlerinde bayat bende ýazydyň gapdalynda bolmagyňyzy esleýän Şeyh Sadi rahmetullahi aleyh Gülistan-ı Sadi'de aýtýar: "Dost andanam ki giret desti dost, der perişan hali ve dermandagy." Şeyh Sadi sabetdi: "Dost andanam ki giret desti dost. Dost ol bilýän ki dostyň elinden tutsa, der perişan hali we dermandagy." Dost perişan pillasynda we aciz pillasynda dostyň elinden tutsa, dost ol bilýändir. Şu wagt maşy medreseniň galan işleri barasynda hili perişan. Şun bir merdikaryň özüne 300 afgany, bir ustanyň özüne 600-700 afgany masraf bolýar. Bir ustany bakışdyrsaň medrese 600-700 afgandan bakışýar. Bir merdikar 300 afgandan bakışýar. Şu wagt dostýarlarymyz dostlugyny izhar etjek wagty. Bir adamyň özü bir gün hem merdikaryň puluny kömek etýär, ýarym gün merdikaryň puluny kömek etýär. Bir saatyň merdikaryň puluny kömek etýär, ýarym saat merdikaryň puluny, ýa bir ustanyň puluny kömek etýär. Kömeklerine eşet zerratymyz bar. Hormatly musulman doganlar, şol medrese Aýşe Siddiqany emar edip otýarys has Allah Taalanyň razylygy üçin. Hadis pakda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Innemel a'malu binniyat." Beşek amallaryň darumedary niýetler bilen. Şol medreseni emar etmegimizde sıdkan aýtýarys ki niýetimiz Allah Taalanyň razylygyny tapmak we musulman doganlarymyza hyzmat etmek, başga maksat, meram, niýet bizlerde ýok. Şu wagt bazı gidda musulman doganlarymyzyň haly hem şöyle bolan ki olmasa ýeriň ýüzünde şu wagt hili sermayedar adamlar köp bilen, bay adamlar köp bilen, zekaty hem 10 medreseni kuruşacak şöyle täjirlerimiz köp bilen, baylarymyz köp bilen, lekin ol adamlar gurraklary nam şöhretiň ýüzünde. Bir hüjre guruşajak, hüjreniň işiginden sen adyňy falan baýyň guruşan hüjresi diýip ýazyp goýjak diýseň köp tapylýar. Ene Allah Taala bilsin o, başga mahluk bilmesin diýilen ýerlerde o rakam adamlar soň tapylanýar. Emma lekin ähli hayr kişilerim köp bilen fakat Allah bilsin o, näme ýamalymyzda
sowap ýazylsyn diýen kişilerim köp bilen, emma lekin olar oza tapmaga gaty müşkül. Hormatly musulman doganlar, şu medresanyň galan işinde biz perişanrak. Şu barada hal we kudret nämek elimizden gelýär. Bende ajyda hemrah bolunlar. Kemezkem şu wagt namazyň ýeriniň bende ajydyň hakyna dua edinler. Şu medresanyň hakyna dua edinler. Şunda ders tedris şuru bolsa, musulman doganlarymyzyň özüne hyzmat bolsa, şu baralarda duaňyzda kemeltmeňler. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.